Mary vilayetinde avtolog sürücülerinin onlarçası vilayet prokuraturasına arza yazıp, yol polisiyasının maska dakınmak düzgünleri boyunca dürlü bahanalar tapıp, özlerine iyilikderli cerime salyandığından şikayet etti. Bu barada arza gol koyan sürücülerin bir neçesi Azatlyk radyosunun Sewitdäki habarçysına gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä geçen hepde vilayet prokuraturasına tawşyrylan bu arda 30-dan gowrak hususy avtolog eýesi gol goýdy. Ardada sürücüler döwlet yol gödekçiligi gullugynyň we vilayet polisiýasynyň işgärleriniň ulogyň ýygyndaky ýolawçylaryň maska düzgünlerini bozandygy üçin özlerine jerime salmagyndan şikayet etdiler. Polisiýa işgärleri ulogyň ýygynda oturup barýan ýolawçynyň burnunyň görünýändigini, maskasynyň kiçidigini ýa satyn alman özüniň tikinendigini ýa-da onuň reňkiniň talaba laýyk däldigini aýdýarlar. Hususy avtolog sürüjüsi maska dakynmak baradaky düzgünleri dogry we dogry berjäy etse-de, olaryň uloglary wagtlaýyn ellerinden alınıp, olara jerime salynýar diýip arda gol goýan sürüjüleriň biri anonimlik şertinde 31-nji ýanwarda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä sürüjüler ardada ulogy dolandyryp barýan raýatyň iýski setirde oturan adamyň maska düzgünni berjäy edendigine ýa etmändigine gödekçilik etmäge mümkinçiliginiň ýokdugyny hem aýtdylar. Ýurtda ulogy dolandyryp barýan sürüjüleriň mobil telefonda gürleşmegi, naharlanmagy we çilim çekmegi gadagan edilýär. Sürüjüniň hoply ýol hadisasyna getiräjek hereketleri etmegine ruhsat berilmeýär. Şol sebäpden sürüjüleriň iýski setirde oturan ýolawçynyň maska düzgünni bozandygyna ýa bozmandygyna gödekçilik etmäge mümkinçiligi ýok diýilip ardada bellenildi diýip marly sürüjü aýtdy. Ol arda gol goýan 30-dan gowrak sürüjüniň prokuratura barandygyny 2 saat gowrak garaşandan soňra olaryň diňe biriniň kabul edilendigini hem sözüne goşdy. Ol sürüjü derrew ýygyna çykdy. Ardanyň oňy netijesiniň boljakdygy ýa bolmajakdygy heniz belli däl diýip sürüjü belledi. Adatlygy bu ardanyň nusxasyny almak başartmady. Bu barada Mary vilayet prokuraturasyndan goşmaça maglumat ýa kommentari hem alyp bolmady. Ýöne bu maglumatlar Mary vilayetinde polisiýa işgärleriniň sürüjüleri saklap, olary dürli bahanalar esasında şol sanda maska düzgünni bozandygy üçin jerime ýazmak we uloglary polisiýanyň avtodrolgasyna alyp gitmek çärelerini güýçlendirenden bir ay gowrak wagt soňra gabat geldi. Şonda habarçymyz drolga eltilen uloglaryň ençeme günläp käte hepdelep eýelerine gowşurulmaýandygyny, uloglary ýygyny almak isleýän sürüjülerden ýüzlerçe manat möçberinde para talap edilýändigini hem gurrun beripdi. Vilayet prokuraturasına arda tawşyran sürüjüleriň habarçymyza aýtmagyna görä, häzirki wagt raýatlar uloglaryny polisiýanyň avtolog drolgasyndan ýygyny almak üçin 200 manat möçberinde pul jerimesini tölemeli bolýarlar. Ýöne sürüjüler şondan soňra da ulogy ýygyny almak üçin bir hepde ýa 10 gün garaşmaly bolýarlar. Sürüjü 200 manady tölese-de ulogy desini alyp bilmeýär. Olar polisiýa işgärlerinden ulogy haçan alyp bilýändiklerini sorasalar, ertir 1000 manat getir ulogyňy alarsyň diýip jogap berýärler. Bu sürüjüleri talamyň bir görnüşi diýip marly sürüjü belledi. Habarçymyz şu günler polisiýanyň avtolog drolgasyna günde onlarça ulogyň eltilýändigini hem aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurtda maska dakynmak rejimini geçen ýylyň noýabrynda gaýtadan güýçlendirip başlady. Dekabryň ahyryndan bäri polisiýa işgärleri maskasy saklanan köçelerdäki raýatlary 50 manat, edara kärhanalardaky işgärleri 40 manat jerime salýarlar. Türkmenistanda lukmançylyk maskalaryny dakynmak hökmany bolup, bu talap 2020-nji ýylyň iýulynda bütün dünýä saglyk guramasynyň koronavirus boýunça missiýasynyň ýurda eden saparyndan soň girdilipdi. Şonda daşary ýurt bilermenleri Türkmenistana ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmegi maslahat beripdiler. Ýurduň saglygy goraýyş we derman senaty ministrligi maska dakynmak talabyny ýylatyň saglygyny howadaky tozan bölejikleriniň goramagyň zerurlygy bilen düşündiripdi. Adatlyk bilen anonim şertde söhbetdeş bolan saglyk işgärleri ýurtda müňlerçe adamyň koronavirus bilen ketelýändigini we ondan ölendigini habar berdiler. Muňa garamazdan Türkmen häkimetleri ýurtda COVID-19-yň hasaba alınandygyny ikrar etmeýär. Adatlyň habarly çeşmesiniň maglumatlaryna görä, Türkmenistanda pandemiýa başlaly bäri koronavirusdan 25 000-den gowrak adam ýoguldy.